Ýakynjak wagtda täzelikde bir zenana deň bolup näme diýýär? Ahunjan diýýär, elimde bagyşlaň. Şuny aýtjak bolýan ki, bu zamanda yşk ýok. Bu zamandäki hemmesi şehwetiň yzynda we gat'an haram işler. Ahunjan elimde bagyşlaň. Elimde bir oglan bar weledi zynadan diýýär. Özüm-de oglan uşakly diýýär. Bilýän-de şu weledi zynadan dünýä gelipdir diýýär. Men özüm bilýän-de enesi diýýär-de. Näme etmeli men şindi? Oňa tarapa-da länet aýdýar, sögýär, meni dargatdy diýýär. Gat'an, men and içmäge razy. Şo zenana baý ozal gülşendir şoň bilen. Baý ozal aýdandyr, biziň kimiz ýana hoş geçirýän maňkam şu dünýäň ýüzünde diýendir. Diýen däldirmi? Diýendir. Baý gülüşendirle, bar el kakyşandyrla. Baý biz hoş geçirýäs diýendirle. Baý ahun molla biz zady bilmeýär diýendirle. Baý diniň aýtýan gürrüň kän diýendirle. Baý halanjamyz diýendirle. Baý her jüre gürrüňler aýdandyrle. Indi näme diýip oňa länet etýä yşky bar bolsa. Indi näme diýip oglan meň gözümiň alynda hemişe men gözümden ýaş akyp otyr diýip aýdýa. Indi näme diýip tarap betbagt bolsun diýip şoňa länet aýdýa. Biz yşykda hemişdik, fakat şehwetden çürimişdik. Meselen ady dustymyşdyk, gowarýanmyşdyk, aý yşkmyşdyk, bir zatmyşdyk diýip, iki dünýe betbagty. Hop, indi meselen ýaňky şeýle, şeýle ýanyp, ýanyp, ýanyp dünýeden geçjek. Gabrynda näme gün görmeli hom? Kyýamadynda näme gün görmeli, ony inşallah işdä gürrüň ederis. Ýa meselen, ýüzlerçe bula aňyrsy kän, ikisi-de diri, izdiwaç etmändirler. Bir ýyl aralary barmyşdyk, iki ýyl aralary barmyşdyk, bäş ýyl aralary barmyşdyk, bagyşlaň, başga biri gelýär, meselen, ol oglandan gelşikliräkmişdik, gyz baryp goýberýär. Bu oglan ýüregi ýarylýar, Baba näme diýip bardyň? Ajap bahanat, maňa doga berlipdir diýýär. Ýalan aýdýar. Ýalan aýdýar. Ozal ýalandan gezip bä, şehwetiň yzyndady. Ozal fakat sataşmaň yzyndady. Ýa syrtlanmamyşdyk, ýa doga beripdir. Ýalan aýdýar. Ozal şehwetiň yzyndady. Mundan gelşikliräk görüpdir, şoňa barypdyr. Başga hiç zat däl. Mesjitde mihrapda aýdyp otyr. Bir adam jamäň içinde bolsa, biz-de jamäň içinde gezip. Ohan, ýa meselem, iki nefer kän hili, bir ýyl, iki ýyl, üç ýyl, dört ýyl, bäş ýyl aralary bar. Indi haý oturyp, biri-birine näme etýärler? Biri-birine länet aýtýar. O oňa sögýär, o oňa sögýär. O seni Hudaý ursun, o-da seni Hudaý ursun diýýär. Hany näçe wagt mundan ozal Sen ölseň, men ölerin diýilýärdi. Näçe wagt mundan ozal biri-biriniň hatyryna ene-atasyny aza beripdiler. Biri-biriniň hatyryna namaz okymadylar. Biri-biriniň hatyryna nägadar haram pul harç etdiler. Biri-biriniň hatyryna nägadar aýal dogan, erkek doganyna aza berdiler. Bu näme diýip biri-birine länet edip otyrlar? Bu näme diýip gargyş etýärler biri-birine? Hany gowurmaklary, hany yşklary, hany bu gat Kuranyň üstünde el goýup kasam içmekleri? Bes bula fakat şehwetmişdik. Allanama fakat şehwetden çürinmişdik. Yşk ýok. Ýerde yşk bolmaly. Oham bi şeýle şeýle kynçylyk bilen geçmeli. Bes belli bolýa haram mähebbetiň hiç wagtda dawamy ýokdur.